Türkmenistan'ın Mali we Iqtisadiýet ministrliginiň ýol başlary hemde wekilleri Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasynyň durnukly ösüş boýunça Sewitleýin forumuna gatnaşdylar. Duşluk Türkmenistanyň Mali we Iqtisadiýet ministrligine geçirildi. Bu forumuň maksady 2030-njy ýyla çeýle döwür üçin gün tertibi boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasynyň durnukly ösüş boýunça Sewitleýin edilen işleri, bu urda gadanan üstünlükleriniň meselelerini bagşlandy. Şunuň bilen baglykda Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasynyň durnukly ösüş boýunça Sewitleýin forumuna gatnaşan wekilleriniň arasynda sorag jogap geçirildi. Türkmenistanyň paýtagtyna binagerlik sunugatynyň taryhy we medeniýet adly halkara ilma maglumatlary öz işine başlady. Çäreň başynda oň gatnaşyjylar Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasy hemde Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Instituty tarapyndan taýýarlanan sergi bilen tanışdylar. Gönük hemde sanly video aratnaşyk ulgam arkaly geçirilen halkara maslahaty Türkmenistanyň Medeniýet Guruluşy we Binagerlik ministrleri, Garaşly döwletleriň arkalaşyklarynyň ýerine ýetirje komitetining başlygynyň orunbasary Nimatow, Garaşly döwletleriň arkalaşyk ýurtlarynyň insan perwerlik hyzmatdaşlygy boýunça halkara gaznatynyň ýerine ýetirje direktori Ikanow, Garaşly döwletleriň arkalaşyk ýurtlarynyň insan perwerlik hyzmatdaşlygy boýunça halkara gaznatynyň ýol başdy. Russiýa Federasiýasynyň prezidentiniň halkara medeni hyzmatdaşlyk boýunça ýöreýte wekili Şwedkoý daglar gatnaşdylar. Mundan başga da maslahaty Azerbaýjanyň, Ermenistanyň, Belarusyň, Gruziýanyň, Kyrgyzstanyň, Russiýanyň we Özbegistanyň medeniýet guruluşy we binagerlik ulgamyna degişli ministrlikleriniň we pudoklaýan idaralariniň ýol başlarynyň orunbasarlary gatnaşdylar. Maslahatyň dowamyna Türkmenistanyň medeni mirasyna, binagerlik sunugatyna bagyşlanan video şekilleri hem görkezildi. Belkar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimiň başda durmagyny saglyk uğraşylygyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesine gazanan üstünlikleri milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak, dünýäň awreýle halkary guramalar we daşary ýurtlaryň saglyk uğraşylygymlary, şol sany Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň saglyk uğraşy ulgamy bilen gatnaşyklary, sanly ulgam arkalymynyň beýlegem hassa pogtalanyrmak, tejribe alşmak maksady bilen saglyk uğraşy boýunça halkara hyzmatdaşlygyň çäklerini, halkara okuw ilmi merkezine, sanly ulgam arkaly duşuş geçirildi. Saglyk uğraşy boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hunermenler gollugynyň lukmany Dr. Amin Murtaza bilen sanly ulgam arkaly geçirilen maslahatda saglyk uğraşy amalynyň wajyp meseleleri boýunça pikir alşyldy. Maslahatda inäliň we çağanyň saglygyny uğraşy ilmi kliniki merkeziniň lukmanlary gatnaşdylar.